Nomerini berewer nomerini götürer. Bere berip gaýda o beýleki son ber anymady. 3 3 2 Döwranly. Mark Pälwan, Marly. Näçe çekdiň? Sar köýnek Baba Daýan Markytdan. Moş pälwan, ak köýnek obadan Annamyrat pälwan. Göreşlerem bir gezek. Göre finala çykmak üçin göreşýärler. Berekella. Annamyrat pälwan ýetdi. Göläň finalyna galdy. Sen Öwez pälwan. Sag gapdalynda ak köýnekli Baba Daýhan Lelinden Alty pälwan. Garabala ak golakly. Çep gapdalymdaky ak köýnekli owadan Annamyrat pälwan göläň finalyna çykmak üçin göreşer. Göreşler bir gezek haýsy ýyksa Balkandan Aly pälwan bilen göreşmeli. Bolduňyz pälwanlar. Göreşiň göreşler bir gezek. Aly pälwan bilen göreşmäne göle diýdi. Hany men ýanjaklardan çykdy. Saragtdan Döwlet pälwan, Baba Daýhandan Bäşim pälwan orta geldi. Gök köýnekli, Balkandan Gyzylarbatdan Aly pälwan, ak köýnekli. Obadan Annamyrat pälwan. 8 sany bolup şular göle çykdylar. Ikisi galdy finala. Haýsy ýyksa göle baýrak almaly, ýykylan tokly baýragyny almaly. Göreşem bir gezek. Başlady. Gök köýnek Aly pälwan, ak köýnek Annamyrat pälwan göläň finalyna göreşýär. Göreşlerem bir gezek. Annamyrat pälwan ýykdy. Berekella. Baýragyny ber. Takta, senem agzynda saklap duraýsana.